Masada şıkşedenleri ilkönen Türkmen halkının milli lideri Gahriman Arkadaýymyzy hormat prezident boldy. Arkadaýly Gahriman Serdarymyz hemde masagada gatnaşyjylary Türkmenistanyň saglygy uraşy derman senagy işgärleriniň güni münasibetli tüýs ýürekden mehirli gutladylar. Hemde iň pek arzularyny beýan etdiler. Halkara paraxaçylyk we ananşmak ýylyna daşary gatnaşyklary syýasatynyň germe has hem giňige, hil taýdan täze derejä çykýan. Çykyş edenleri bular barada aýtmak bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahriman Arkadaýymyzyň ýakynda Azerbaýjan Respublikasyna amala aşyran iş saparynyň hem halkara hyzmatdaşlygyna ýene bir möhüm ädim bolan barada giň işleýin durup geçdiler. Türkiýe döwletiniň guramasynyň döwlet başçylarynyň 10-njy sammitiniň çäklerini sanly ulugam arkaly Azerbaýjanyň Füzuli şäherini meçhediň düýgün tutmak dawratynyň geçirilmegi bolsa, biziň halklamyzyň ruhy ýakynlygynyň ýene bir nyşany öwrüli diýip çykyş edenleri aýratyn belediler.